Marshall Hudson, İslam'ın serüveni. Hudson, ABŞ'nin Indiana ştatının Richmond şehrinde 1922 yılında dünyaya indi. Chicago Üniversitesi'nde aspiranturalarını ve doktorluk derecesini quturandan soň şol üniversitede mugallim oldu ve ölýänçe, ýagny 1968 ýylyna çelli bu wezipede galdy. Şeýle hem aspirantura bilim programmasy bilen Sosial Pikirler Komitetine başkanlyk etdi. Ol İslam'ın serüveni adlı kitabında İslam dininin tarihini garaşsyz bir ýagdaýda bütün dünýäye düşündirmek istedi. Onun üçin Hudson'ın İslam'ın serüveni eseri İslam'ın dünya medeniýetindäki taryhynyň we aňynyň gysgaça mazmuny diýip adlandyryp boljak bir eserdi. Bu kitapda o kasryndan milatdan öňki 800-nji ýyldan 200-nji ýyla çelli we ol ýerden şu güne çelli 1960'ları çelli gözden geçirildi ve dünýä taryhynyň iň agyr we iň giň temasyny görkezýän ajaýyp İslam we İslam taryhy jemlendi. 3 tomdan ve 6 kitapdan ibaret bu kitabın birinci jiltiniň söz başynda awtor şöyle diýär: Başkalarına hormat koymayan adamın öz-özüne hormat koyup bilmejekdigi baradaky tez hemişe bardy. İnsanlar diňe başga medeniýetlere sarpa koyduklarında olary düşünüp bilerler diýär. İslam'ın ýaýramagy, täze jemgyýetçilik tertibiniň dörenmegi. Hudson ilkinji kitabında İslam'ın ýaýramagy, täze jemgyýetçilik tertibiniň dörenmegi ady bilen İslam geografiýasynyň ok eýýamyndan ozal we soň owa hojalygynyň durmuşa geçirilmegi barada gürrüň edýär. Şäher durmuşynyň owa hojalygyna tehnik döwür, owa hojalygy döwrü diýip adlandyryp bilýär. Soňky sene höküminde ok döwrüniň ýydarlanymyzda elin döwrü başlaýar. İskenderiň bu ýerde ýaşan döwrü we Pars imperiýasy belli bir derece dünýäde agyrlyk edici güç bolupdyr. İlki bilen olaryň dili armey, sonra bolsa gerek diline öwrülipdir. Nil derýasyndan Amy derýaýa çelli sebitdäki iň ýokary medeni däpdesur bu bolupdyr. Iqtisadiýeti owa hojalygyny esaslandyrýan we hatda gaty üstünlikler gazandyrypdyrlar. Iň täsirli meseleleriň biri owa hojalygy bilen meşgullanýan yerli ilatyň ýawuşdygyny bir derek ulanmadan ören peýdaly usulda ulanmagyny öwrenmegi bolupdyr. Uyu we ýawuşdygy öz döwründe ýaşaýan şertleriň iň mühim we aýrylmaz bölekleri bolupdyrlar. Umumy medeniýetiň söwda we täzirlik boldugyny aýdyp bileriz. Aslında owa adamlar söwdägerlikden we senetçilikden has hormatly öňe çykypdyrlar. Eýranyň Semit dini däpleri we İbrahim peýgamberden gelen dini cemaaty bu däpleriň ikisinde berja edipdirler. Esasy medeni we dini tendensiýa Semit sivilizasiýasynyň emele getiren bolsa, beýlek tarapdan İbrahim peýgamberden gelen däp desturlaryna uýanlara Hudaýyň birligine inanýan monoteizm dinini ýaşapdyrlar. Bu nukdaý nazardan tarih hemmeleriň insan gyzyklanmasyny talap etdi. Neticede populist häsiýeti ýekece dini jemgyýetiň hereketlerini aýtdyrmak derejesine çelli gelip ýetdi. Bulardan garaşsyz mankeizm öz kiçi jemgyýetini döretdi. Şeýle de bolsa, olar gaty kän täsirli bolmadylar. Arap jahiliýe döwründe bu täsin sunuwatyň ýeri düýgünden başgady. Olar ýygydarly paneller saklaýarlardy we goşgu goýarlardy, hatda iň gowy goşguny Käbäniň diwaryna asýarlardy. Beýlek tarapdan iň hormatlanýan zatlaryň biri ýokarda belläp geçişimiz ýaly hudaýlardy. Diňe Mekke'de ortaça 360-dan gowrak but taňry bardy. Olaryň arasynda iň möhüm 3 tane put bardy. Olar Lat, Manat we Uzzady. Häzirki wagtda jemgyýetiň dini düşünüşi gaty garaşyk bolup görünýärdi. Güçlü Hristiýan we Ýewrey jemgyýetleri günorta nahanyň gyrasynda ýaşaýarlardy. Peýgamberimiz şeýle jemgyýete habarçy hökmünde iýerildi. Iň möhüm häsiýeti peýgamberlik hoş habar gelmedinden olan Mekke'de amin adam hökmünde, yani emin adam hökmünde tanalýardy. Awtorumyzyň İslam taryhynda bir işimiz ýaly peýgamberimizin ilkinji ilham döwürlerine ýa-da oňa ahlak jogapkärçiliklerinden berilen döwürlerini suratlandyrýar. Kur'an inende esasy saylama möhüm ýagdaýda ýüze çykýar. Ya Allah'a yüzlenmek, ona boyun olmak, ya da ondan yüze vurmak, öz islerini eğermek. Ruhu durmuşdaki hemme zat şu sayla uyan keskitlenildi. Bunun için Müslüman cemaatine koşulan ilkinci adam köp hudaýlylygy terk etmesi gerekti. Ören ağır wezipany kabul eden Hazreti Peygamberin iň köp inanýan iki kömekçisi vardı. Olaryň biri aýaly Hatice, beýlekisi bolsa daýysy Ebu Talip'di.
Bizim Arabızın 619-njy ýylynda ruhy dünýä sarsılan Peýgamberimiziň durmuşynyň iň uly gudratlaryndan biri bolup geçdi. Soňra ol Medine'ye geldi we 13 ýyl Medine'de galdy. Bu ýerde Ebu Bekir'in gyzy Aýşe bilen öýlendi. Hazreti Peýgamberimiziň aýallarynyň arasynda diňe Aýşe öýlenmedik päk gyzy. Şeýle de bolsa, adalatlylyk onuň esasy hilidigi sebäpli ýumşaklygy bilen aýallaryň arasynda hemişe görüldeli adam boldy. Maşgalasyna we jemgyýetine getiren iň mühim element ejizleriň güýçlerine garşy hopsulugyny üpçün etýän täze ulgamdy. İslamyň esasy şygary adamlaryň öňünde Allahyň huzurunda deňlik boldy. Ýöne durmuş görnüşi ýaly asuda däldi. Diňe 9 ýylda Peýgamberimiziň gatnaşan söwüşleriniň sany 37-e ýetdi. Şonuň üçin bir näçe ýyldan soň Janaby Peýgamber ümmatyň gylyç peýgamberi diýip kesgitlenildi. Bu söwüşler wagtynda İslam döwletiniň iň mühim nokady Halid bin Velid'in goşun serkerdeligine ýolbaşçylyk etmegi boldy. Sebäbi ol özüni we gylyjyny bir giňişlik bolsa da İslam giňelmegine bagyş eden müjahit höküminde bilinýärdi. Mekke'ni basyp almak 628-nji ýylda bolup geçdi. Peýgamberimiz 632 ýylynda ziyaret etdi we şol ýerde Aýşanyň elinde vefat etdi. Peýgamberimiz ölenden soň derrew Hazreti Ömeriň kıwrak zehini sebäpli Ebu Bekir halifa saýlandy. Bu döwürde yalan peýgamberler hem ortada köpdi. Ýöne yalan peýgamberleriň gysga wagtyň içinde yalan bolduğu aýan bolan soň Hazreti Peýgamberiň iň soňky peýgamberligine we mundan beýlek peýgamberiň bolmajakdygy düşünildi. 2 ýyl 632 we 634 ýyllarynda Hazreti Ebu Bekir'in halifalygyndan soň ol öz ýerine Umary halifa saýlady. Bu ýyllarda ýagny 634 we 644 ýyllarynda ýarym ay Müsir we Eýrany basyp alyndy we İslam döwleti giň meýdan ortaya çykdy. Iň görnükli tarapy Hazreti Ömeriň göreldir şahsiýeti idi. Hazreti Osman döwrü 644 we 656 ýyllar arasynda boldy. Basyp alyşlar heniden bu döwürde dowam etdi. Qur'anyň iň esas aýratynlygy kitap görnüşi bolup İslam topraklaryna ýaýrap başlady. Reşid halifeleriň iň soňkysy Hazreti Aliýyň döwrüdi. Hazreti Ali 656 we 661 ýyllarynda halifelik etdi. İlkinci fitne Hazreti Osman'ın daşarkı adamlar tarafından yani hariciler tarafından öldürülme meselesinden başlandı. Aslında o yerde başlanan dava şu güneçelli dürlü örtüklerde devam etýärdiysek yanlış da aýtmarys. Neticede Hazreti Ali hem o döwürlerde şehit oldu. Bu 4 halifan döwründe ve olardan son gelen vakalar kıskaça göz aylamak bolsak Hazreti Ömer'in basyp alyş guramasy dünýäde hiç ýere misaly bolmadyk ilkinji we ýeketäk aýrygan söwüş siýasatydy. Adamlar ona Emirül Müminin diýerlerdi. Iň kiçik owalarda mescitlerde bolmak üçin taalla etdiler. Ýerusalim 638 ýylynda, Aleksandriýa 642 ýylynda, Kipr 649-njy ýylda alındy. 660 we 180-nji ýyllar arasynda Muawiye Damaskda halifa boldy. 683 ýylynda Aliýyň ogly Hüseyin Karbelada şehit edildi. Muawiye ve Hazreti Ali'nin arasındaki söwüşde Hazreti Ali kemkemden taraplarını yitirdi. Gysga wagtyň içinde Hicrat toparlarında Eýranda we Arabistanda iki aýry rejim döredildi. Olaryň biri Cenab-ı Allah'ın maşgalasynyň işini işçen we paly bolan Hazreti Ali'nin ve Şia tarapdarlary diýilip adlandyryldy. Klasiki ýokary halifa sivilizasiýasy. Bu döwür islamlaşan sivilizasiýa döwrü hökmünde bilindi. Başgaça aýdyranda oňa halifalyk döwrü diýilýärdi. Türlü däp düsturlar bar bolsa da İslamda İslam olary birleşdiren güç hasaplanýardy. Bu ýyllarda Arap gramatikasy, tarih we hatda Arap edebi tanqid ugurlary gaty täsirli boldy we össü. Halifalygyň we ilimiň merkezi Bagdatdy. Eýranda kadymy dini we felsefi däpler uzak wagtlap dowam edipdi. Emeviler döwründe 692-150 ýylynda ilmda ilkinji atlardan biri Basradaky meşhur wagtçy Hasan el-Basri boldy. Ilmyna hayran galmak okuwçylar döwründe we ondan sonraki döwürde uzak wagtlap saklandy. Ýene de bir bellemeli faktor bu döwürde Sünni we Şia adly iki aýry toparyň kesgitlenip başlanmagydy. Hemme zada garamazdan İslamdaky däp düstur hemişe jogapkärçilikli, deň hukukly jemgyýetçilik borçlaryny ýerine ýetirmege başardy. Bunun esas sebäplerini ilkincisi halifalyk döwründen bäri dowam edip gelýän
ajaýyp zat Arap düzgünleriniň däl de İslam düzgünleriniň ýaýramagydy. Bu esasan alimler tarapyndan gazalynan zatdy. Mysal üçin hadis ilminiň iň köp hadisleri iýeren sahaba Abdullah ibn Abbasyň ilim däwi Basra, Küfe, Damask we Medine'de giň bilimleri we hadiseler emele getirdi. Beýlek tarapdan 4 beýik imamyň biri bolan Ebu Hanifanyň eserleriniň üstü bilen Iraqyň fıkıh däbi gysga wagtyň içinde İslam fıkhynyň nusgasyna öwrildi. Ýöne imam meselesi henizem anyk çözgüt tapmady. Wagtlaýyn bolsa da çynlyky qaziýet iş hökmünde çözgüt tapyp bildiler. Abbasiler Siriya Araplarından häkimetini alıp onu tutuş ýurt boýunça ýaýratdylar. Bu İslam döwletinde ýaşaýan Şialar Hazret halifalıktı. Ali'nin yeketak hukukunun bardığını kabul etmediklerinde dini ihtiyarı Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sahabalarında bolsa da onu reddetmek için gelipdiler. Halifalıkta 750-813 yıllarında Ataçan üýtgedip başlayan ilkinci zat, halifanyň ýerdäki taňrynyň kölgesi diýip atlandyrylanda ulamaların özlerini oňaýsız duýup başlamagy boldy. Bu döwürde Abbasi halifasy Saffah kan dökülmegine garamazdan asyllylyga we ilahy buyruklara boyun bolmak kararyny dowam etdirdi. Harun er-Reşid Emevileriň son halifesi boldy. Iň möhüm üýtgeşmesi ilkinji halifadan bäri dowam edip gelýän halifanyň adyna hutbe okamalaryny islemezligi boldy. Öğrengen keşipleri olan bu halifa gün bir gece erteklerinin kahramanı oldu. Şol bir wagtyň özünde geçmişte ajaýyp bolan edebiyat ve poeziya pudağı bu yıllarda hasem öňe çykdy. Aslında misal getirmek üçün Basralı Ebu Nüveys söýgü ve şerap hakynda täsirli goşgularyny hem aýdyp geçsek yerinde bolar. 750-den 945-nji ýyl aralygynda şeriat İslam dininiň garaýyşlary ulamaların arkasında duran 4 imamyň pikirleriniň dürli usullary bilen ýaýramagy bilen dowam etdi. Bular fıkıh ustadları Malik bin Enes, Ebu Hanife, İmam Şafii we İmam Ahmed Hanbel'di. Buların dördüsü hem fıkıh ve fıkıh usullarının düzgünlerini esasen Kur'an ve sünnette yayınlanan tertiplemeye inançtılar. Son ayrı mezhepleri öğrendiklerine garamazdan onların esası fikirleri bir meňzeşdi. Nesil esas sosyal sınıf kuruluşlarını kabul etmediler. Sebebi ähli adamlar Hudaýyň öňünde deň hukukly we yeketek kanuna tapawutda diňe takwa derejesinde bolduğunu kabul etdiler. Başka sebebini aýdylanda adamın Hudaý öňünde borjunyň düýp manasy hemme zada tertibe salmak we özüni ýerdäki Hudaýyň wekili halifasy hökmünde tanymlamakdy. Öňbar bolan Kur'anyň sünnetleriň we kıyasyň üstüne Şafii fıkıh ulgamyna icmany da goşdy. Dinin gaynaklary böylece Kur'an, sünnet, kıyas we alimlaryň icmasy boldy. Şafii ilgili kanun, ahlak, ibadet ilmi fıkıh hükmünde hem özüni tanıtýardy. İlki döwürlerde Irak däp desturlaryna uýan fakihlere Hanefi diýerlerdi. Hicazda we beýleki ýerlerde fıkıh Malikiler tarapyndan ýaýratyldy. Neticede Şaýylardan başga musulmanlaryň köpüsi Hanefi ýa-da Şafii boldy. İslamdan jemiyet hökmünde ýaşaýan adamlaryň soňky maşgala kanunlary öňküsi ýaly däldi. Deňlige esaslanýardy. Misal üçin bir gyz razyçylygy bolmadan durmuşa çykyp bilmezdi. Şoňa meňzeş düzgünleriň durmuşa giňden ulanmagy netijesinde ulamalar İslamyň tebiği bir din diýeni aýtdylar. Döwlet bilen ulamanyň arasynda aýrylmaz bir bağ kuruldy. İlki bilen düzgünler kadılar tarapyndan kesgitlenildi. Şonuň üçin alimlaryň hakyky peýgamberiň mirasçylary bolduğu aýdyldy. İbn Jarir el-Tabiri 923-nji ýylda aradan çykan tarih teorisyeni açtyndan açyk görkezmek bilen biziň aýtýan halifalygymyzy bu döwürlerde ýazdy. Näçe terseňe musulmanlaryň şol döwürde renklerini şeriat ruhundan alandyklaryny görmek bolýar diýär. Düşünüp bolmajak dindarlygy her kimde diýen ýaly gawat gelmek mümkin. Şeýle hem 750-945 ýyllaryndaky ýokary halifalyk döwründe musulmanlaryň gözleglerine jogap hökmünde iň uly höwes tapan döwürdüğünü aýdyp belläp bolar. Munyň iň möhüm tarapy ruhu terbiyelemek üçin edilýän tagallalar netijesinde ortaya çykypdyr. Kur'anyň güýjüniň we çağrışlarynyň berikdigi äşegerdi. Şol sebäpli Kur'an bilen baglanyşykly gaty ýakyndan bir baglanyşyk bardy. Sebäbi kimdir biri Kur'an bilen meşgul bolanda eden işi oňa seretmek däl de gulçulugynyň ýerini ýetirmekdi.
Mutezile ılımda qysqa wagtyň içinde peýda boldy. Olar İslam taryhyny aktivistler höküminde häsiýetlendirilýärdi. Harun we Reşid tahta çykýança Mutezile bilen aragatnaşyklaryny ýitirmedi. Ma'lum bolsaýaly bu ýyllarda iň möhüm waka Qur'anyň döredildigi ýa-da qadim we ezeli bolduğu hakyndaýdy. Muňa mihne wakasy diýerlerdi. Bu jedeli ömrüniň bahasy bilen kesmegi başaran alimlaryň biri Ahmet bin Hanbaldy. Ol döredilmedik Qur'any düşünmek bilen anyk jogap bermek we ulak wagtlap türmede oturmak bilen öz tarapdarlaryny höweslendirdi. Öz işinde hem şehit boldu. Bu wakadan sonra Käbir Hanbelistler sopuçuluğa ýutup başladylar. Bundan başga da İslam dünýäsinde bu ýokary söýgü mistikasynyň ösmegi onuň İslam bilen mistiki görnüşde birleşmegi bilen baglanşykly boldu. Sebäbi şüphesiz sopuçuluk bilýänler düşünmekle oýlanmagyň we oýlanmagyň ýüregi Qur'an boldugyny öňe sürdüler. Olaryň ilkinji we soňky ýagdaýy Hudaý bilen tükeneksiz söýgüniň görýän ýaly wadat etmekdi. Bularyň iň gowy misaly Beyazid Bistami boldy. Olaryň ullarynyň ilkinji sözleri özüni tanayan, Rabbini tanayan sözlemi bilen ortağa çykdy. İlkinci sopuçuluk ustalaryna gysgaça demek üçin Hasan al-Basri, İbrahim el-Ethem, Rabia, el-Muhasibi, Ebul Bistami, Hakim el-Tirmizi, Cüneyd Bagdadi we Hallaj Mansur agzap biler. Sopuçuluk hökmünde, ýani tasawwufçylar hökmünde ösen başga bir ulam da felsefeçiler we kelamcılardy. İlki bilen aýdyljak zat Eýran Semit däpleri İslam bilen bir hatarda öz uruny saklamagy başardy, ýöne muňa gaty täsir etmedi. Filozofiya däp boýunja deň derejede hem canlylygyny gorady. Başga bir tarapdan Halife Mömün'in döwründe güýçli Grek dünýäsinden felsefe terjimeler gerçekleşdi. Grek filosofiýasynyň hem mesleğen ýaly arap diline terjime edildi. Edilşonyň ýalynda beýleki terjimeler hem ylmy derejede uladyldy. Geometriyada we matematikada algebra ady bilen meşhur olan Harizmi tarapyndan döredilen ılımdan ulaklygyň bardygyny görkezdi. Kimya, astronomiýa ýa-da matematika ýaly hormat goýulmasa da filozofik dünýä garaýyş üçin esas bolup biljek gaty köp ılımlaryň bardygyny ol döwürde ýene ortağa çykyp başlady. Filozoflar özlerini gowy musliman hasaplaýandyklaryna garamazdan şeriat ulgamlaryň düşünjesinde aňsatlyk bilen garşy çykyp bilýärlerdi. Filozofiýa ähli idarlaýjylary bilen öz başlyk dünýä garaýşy, kozmologiýa çeşmeleri bilen ýüze çykdylar. Filozoflaryň ilk başdan kozmos taryhyna başlangyç we ahiret bilen reddedip bilýändiklerini we dünýäniň ezeli boldugyny öňe sürüp başladylar. Şonuň üçin ulak wagtlap İslam ulamalary bu felsefe bilen näme etjegi hakynda soraglar sorap başladylar. Öz işlerinde çylnakay howsala düşdüler. Şeýle de bolsa teologlar bilen şoňa meňzeş pikir alşan filozoflar Farabi bilen birlikde iki toparyň maksady birdir diýen pikire geldiler. Ilahiýetçileriň arasynda Mutezile akyly has köp gorayan köpçülik bolup ortağa çykdy. Ebu Hasan el-Aşiri Mutezile'ye karşı oýlanşyklaryna garamaz için iki at bolupdyr. Aşariler Şafii fıkhı, Maturidiler Hanefiler bilen baglanşyklydy. Aşarilerin başka çözen meselesi adamın hareketleri bilen Hudaýyň gudratydy. Beýleki tarapdan filozofiýada şol bir mesele bilen meşgullanýardy. Ýöne jemgyýet tarapyndan ýokary halifalygyň ahyr soňuna çeli ulanmagyň köpüsinde diňe şeriatdan soň ikinji orny eýeleýärdi. Inanç bilen gönden göni baglanşykly Arap edep medeniýeti İslamyň kabul edilmegi bilen ýokary sebgitleri ýetipdi. Şeriatyň ýolunda pikir edýän adamlar hemme zatdan öň bu adam bolmagyň möhümligini bellediler. Bu ýerde İslam dünýäsinde Aristotelesiň Etika kitabynyň köp täsiri galdygyny aýtmak mümkindir. Gowy gürlemek, şeýle hem gowy ýazmak, edep teriýe we adamlaryň arasynda aýdyn we ýakymly gatnaşyk bolmasy esasydy. Atomymyzyň aýtýan mutlak däwi 813-945 ýyllarynda ýuwaş-ýuwaş dargap başlady. Bu şeýle hem ýokary halifalyk döwrüniň goşap başladygyny aňlatýardy. Meşhur fıkıh ustady Şafii 820 ýylynda, muhaddis Buhari 870 ýylynda aradan çykdy. Halife Memun entelektüel meselelere bilen gyzyklanýan we dini taýdan adalaty öňe sürýän alim bolup taryha geçdi. 932 we 945 ýyllarynyň arasynda gysga bir hükümdarlyk hükümü sürüp başlady.
Başka sözün aydınlanda içerki bölünüşük boldu ve halifalık döwletiniň hakiki imperiýa höküminde ýaşamazlygynyň sebäpleri ýuwaş-ýuwaş ortağa çykyp başlady. Diňe halifalygyň awry ýykylmady. Şol bir wagtyň özünde awry islamdan has öň başlayan monarhiki däp-desturlar hem pese gaçyp başlady. Bulary ara alyp maslahatnaşalaryň hemmesi Eýran medeniýetiniň mirasçylarydy. İslam jemgyýetiniň ýeni bir jemlenmek istegi şol ýyllarda ýene täzeden başlady.